Salam gaderli vatandaşlar, salam yahruvan illeşler, salam halmrada. Sizem hoş gördük bugünkü ipleşimizde. Ve aleyküm selam oğlu çağrımına. Vatandaşlar hemen de salamu aleyküm. Haydi verim oğlu çağrımına. Ha indi bugünkü ipleşimizde yine deyip geçmeli temalarımız var, käbir var, yan bolup geçen natlar, düğün, kun, öňün, kun bolup geçen natlar vardı. Bizim Türkmen vatandaşlarımızdan bir haberdar edilýärse, inni sizden soracak bir zadım var, yankı Putin bizim täze inni mena o prezident diýip aýdyljekler. Mena öňüm bir ýerde gaýdypdym, prezident diýip hasabam edemok. Şo Gurbanyň ogluny yankı näme dakypdyr, tagmamy, ordunmy, näme? Ha, kızım. Şo datlar barada gurrun berseňiz, ona siz gurrun berip başlaň, men kompýuterimde batareýa çöküp başlapdyr. Häzir men bir charge getireýin. Bala. Yema hormatly vatandaşlar, hani bilşime diýaly düýün. Son Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň kürsü saklaýjysyny, ýani Gurbanyň ogly Serdara Druzhba diýen atly Orsalyna Druzhba Türkmenine dostluk ordenini şonu sowgat beripdir. Sowgat diýip aýdylýar, münasip bolmak üçin ol ordeni dostluk ordenine münasip bolmak üçin şo iki döwletiň arasynda bilemek nähili işler berja etmeli ýerine ýetirmeli. Sen ol ýa-ni siyasi ya devlet işler ol wazifelerde onun näçe işlerinden soňra ol orderler her bir adama berilip durulana dostluk ordeni ya bir aýdaly sonwat işler ömrüni sonwata bagyşlanan adamlar ýaşular ýa-ni ödüm daşary ýurtly grajdanyn bizim düşünüşimizçe bilişimizde göre şol ordenin özüňini tutýan emesi gymmaty we agramy o şu iki döwletiň arasynda bitiren gatyguly hizmetler üçin berilýär. Oturup pikirlenip görýänler iki ay bolunak o lellimin dogmasynyň wezipe oturdularny näýe muňa Russiýanyň prezidenti dostluk ordenini sowgat berýärdi. Ýa-şoňa gol çekke permanent. Näme alamat? Şol sen men itimsiň diýip o boyunna ýankyýyp ýa-da nokta atyrlygy bolýardy. Şu bilen diýip berdim. Eýan kimdigini ýatdan çykarmady. Atanyň maňa gulluk etdi, senin maňa gulluk edersin diýip. Nişan şu. Men şey diýip kabul edýär. Başgaça ol iki döwletiň arasynda dostluk diýip agdalar ýaly soňky 30 ýylda edilen iş ýokdy. Niýasyň eden jenayetlerini gözüňde tutanda Gurban bolýan kyny nibeýa düýnot gelip oturdurlar, görse näme diýipdir. İki aýda Türkmenistanyň içinde eden ýanky oşadyrmak üçin gahrmançylygyny bütün dünýä bilýär, emma Orsiýet bilen şu kysymyň arasynda näme bolan bir tutaryk ýokda şol ordeni münasip bolan. Ine şey diýip biler, ine o ýeňseden oyun oýnap adamlary mezur edip dünýä tanıdýarlar. Şumal bütün progressiv dünýä jemgyýeti Orsiýada Putin'e garşy bolup durşan alyp barýan ýa-ni basywalyjylyk siýasatynyň garşysyna, Ukrainada alyp barýan urşunyň garşysyna. Ine olam ýa-ni atasy Valentina Matviyenko-Şawada gelende sizin sözüňiz bilen aýtsak, ine ikisi şappada şuppa bir-birine orden oluşurdular. Muňam dogmasy ýa ogly kemsinmesenler ine şol bir tapar ýema bol çöpdiler-de Gurban boly. Ogly bilen bilelikden Orsiýada tabylygy barady. Ýa şolaryň bir diýen ikide gaýtalatman berja ýetjekleri barady. Şol ýa Matviyenko gelenden. Ol çekişlikde görensiň bir Gurban boly çekendir, oly Orsiýet Federasiýasy bilen hem de Täjikistanyň beýleki Özbegistan, Kırgızstan, Kazakistan iştahda bol çekenlerler Orsiýet. Demek şu ikisi Orsiýanyň wassaly bolmagyna ýa-da bolasyn naky döwletler ýa oturtma ýanky başlyk diýjek ýol başy diýjek ýol başy diýer adamy madde
Ne? Son düğünde yenen bir gerek şayadı bu vatandaşlarına görüp dursun. Kim kimin kulu, kim kimin elinden çöreği. Kim hocayın, kim on ta emesi. Kolasının akısı. Ne? Zor kıyıskaç görünüşte aytsak, düğünkü olan zor siyasi oyunun devamı. Zor matbiyen kabar kaydarından son, kol çakıllı da gerek dokümentleri. Demek şun oğlunu, özlerinin hem kollu bilir yani, ayan ediyorlar. Hem de oğlu son hıvıs bilen kabul ediyor. Boynunu aşağı ediyor. Boynunu da sol yankı oraya takıyorlardı. Şahir Şirar'ın koşusunda bir tetir var. Şular yarıncılara bağışlanın. Sol orada uğurgörüyen yankı prezidentin zincir vardı. Kızıl zincir takıyordu. Ne yazdı? Son alacak bolup so yankı köşkteki yarıncılar, şahirler, yankı yazıcılar, yeniler. Son yanı var boynunu aşağı iniyorlardı. Yukarı kalmasın niye yaptık? Özden şu bilemek değildi. Sellon boyun negen adamla vardı. Ondan Şirar sonra yan sağlıp o son koşusunda ortaya var. Neyse bas egillik için sonsuda sırt kalyanlar deydi. Bulankam savurlu. Atalığı neyse Putin'in önüne basın egilde sonsuda sırt kalyan. Görünüp dur. Atı doğru aydıptır. Şun kuna değişli estetri sol. Çoğunam dervaisi aktualli şunam son yani. Böyle öyle sen aytverin bunun temasında ne mi var? Ha o ni o da kaba var da aydamda düğünün nokta yığınlaşıp geçirdiler. Yani 30 yıllığı mı? İlki gurnanana 92. yılda gurlanıptır. 15. mayda. Sonki yığınlaşıkları yani bellikleri 2002. yılda bolan olam 14. mayda bolmalı. Yanlış men olsam. Ennem dünkü gün yeni de geçirdiler. 30 yıllık bolýardy adny. 92. yıldan beri hasap etsek, ola may ayını şol 10 yaşına minem geçirildi. Inni bu taýyk ýygnanan adamlar ýanky Moskwa, Kreml'e bardylar. Böni 5 san respublika bardy. Armenia, Ermenistan, o ýerde Paşinyan neme boldy, başlyk hökmüni alyp bardy hökmüni. Tajikistanyň prezidenti bardy, Emomali Rahmon. Ondan Kırgızistan'ınki vardı, biram Kazakstan'ınki, biram in yakın adamsı Lukashenko. Inni bulan çıkışını dinledim men. Kazakistan yüzleyce çıkış etti. İçili ödünün simpatiyatına, antipatiyatına misadını görkezmedi. Edil bir neme yali, ravnaduşnu bir nol vнимания yalak edip bu çıkış etti bollu. Kırgızistan'a şey etti. Tacikistan'a вообще hiç gıdgam olmadı Tacikistan için. Yani Ukraynalık aşak vakti de oturdu, keyfi dadı, blankı nol. Dine şu yerde can edip çıkışıdan Lukashenko oldu. Yani 3 respublika var, Müslüman devletinin yani Kırgız, Kazak, Tacik, üçü de nol vнимания. Absolutna çıkışları Putin'in kılığım değil, neme de değil, keyifsiz de barıp kayıttılar yani. Yani Lukashenko can etti, ödem hemmelerden hem köp gürledi, 19 minut daha gürledi. Ondan son Ermenistan'a gidip geldi. O başlık alıp barcı olandan insanın allı da dedi. Bu dedi, neme dedi? Ermenistan'ın üstüne hov pavananını bize çıkkın tüzgünü kalamazda hiçbiriniz başkaldırmadınız dedi. Bu tayda yengil ayıtıp geçti onu. O dedi, doğur bağlaştığını da dedi. O da köpe neme demek? Kollektivni bezopasnost boyunca doğur bağlaşılan organizasyon demek. Yani bu size değişirler mi diyen yani gürlötte Ermenistan'ınki. Ermenistan karışmadı sizden bu zatlara dedi. Bizim üstümüzde hov pavanını hiçbirinizi başınıza kaldırmadınız dedi. Yani Putin ne etti? Putin edil siz bağımsınız demet olur.
Bir zat gurulaýaňyz mem diýmedi, eline bir giden kagaz aldy, şo kagazlar o kawa oturdy, ünsemermedi. Jogaba berjek bolmady Ermenistanyň nimetine. Ýöne öz başyna çykyş etdi olup Putin diýmesine. Indi bu taýda siz näme aýdyp biljek şu barada? Näme asly boş organizasiýa näme gerek? Ine şu ýerde Türkmenistan ýok. Şu organizasiýanyň içinde Türkmenistan ýok. Näme üçin Türkmenistan neýtral döwlet? Bir tarap döwlet. Goşulan okmuşun olar ýalady. Ýöne emma Rossiya boyny gepýär. Şu wagta çenli boyny gepýär. Eger bir zat Türkmenistanyna bolaýsa, gaýda gaýmalaşyk bolaýsa, şol odaka baýy tutmazmy? Gurban oly. Näme pikir edýäňiz? Men onu aýdyp berýän ölçärim. Bir şol odaka baýy 20 ýanky birinji we ýeke sebebi Türkmenistanyň şol bir taraplyk statusy bolupdyr, ýa-da Olşoň sırtyna giydigen hiç bir gerek gerede goşulşana, gerekmejek gerede goşulşana esasy şol statusy ýa durumy ýa Niýazow, Urbanulam, inni oglam üçüsem özlerine kalkan edip bolýanlar. Öz ýurduň içine alyp barýan, halkyň garşysyna alyp barýan ýa gyrgynçylyk siýasatyny üstüne gömmek, basmak ýa ýatyrmak üçin ýurduň daşyndan hiç bir gözegçiň döwleti kuramalar salmadyk üçin şol bir taraplyk status bolýar. Bu diktatorlar ikili bilen şonu ýapyşyp otur, şu ýapyşalgany toğanmasynjy ýyllar. Ýa-ni Açyrçow Niýazow gulagyny goýup gelecekde ömür waky ene hökmüre warlygy üçin peýda berer diýip şunu ýola goýdular. Taýda halkyň gatnaşan ýa eden işler ýa bollandy däl onu anyk aýtmak, gaçyk aýtmak gerek. Eger halk gatnaşan bolsa onu referendum geçirilmeli. Halka geňeş ýa sala salmaly. Şunu etsek nahil bolýar. Edelim, kabul edelim ýa-da ýok. Referendumda ses berilýär. Ona şoňa görä de hereket edilýär. Meselem Şweýçarda şuň häzir şuňa çel öz puly bilen işläp berdi. Ýoksa şu barada referendum geçirilýär Şweýçarda Ýewrosoýuzyna arasy bolarsa Euro genişliğine girmek için valutasını euro çalışmak için etmediler yok. Valutamı saklamak kaldı. Fiiller girdi, Şweýçar girmedi. Häzir şel şu öz koronasy bilen. Men misal hökmüne getirýän. Demek enne şol odaka ba näme gerek? Ve şol hemen Orsiýadyň ýa-da Kremliň şol öňkü alyp barýan diýdimdorlyk siýasaty bardy. Imperski ambisiýalary bilen bedelikde ulumsalygy şu öňkü diýdimdorlyk siýasaty. Şonu dowam etmek üçin birek biz kömek etmeli barmaly ýa-da barany näme kömek etdiňi soňkysy görünüp durdy. Gazagystana sallylar näme etdi? Näme kömek etdi? Bir topar adam gyrdylar. Kim gyrdy, näme üçin gyrdy? O barada häzir şu güneşli hiç kim doğru düzgün hiç de daýdan. Gazagystanyň prezidenti Tokayew ortaga çykyp ine 20.000 sany diýe ýa terrorist geldi Gazagystana. Gelen bolsa şoň hiç bolmany 20 sanyny görkün halkyň öňüne çykyrdy. Sellelimi, sellesizmi, sakkallymy, sakkalsızmy, nirden geldi ol adam. Gelen bolsa 20.000 adam. Bolçan biz ikimiz Kazan verip harbi eşikkeyen adam, 20.000 adam demek bol. 40 sany batalyon bolýar, 500 adamdan hesap etsin. O yere yurda sığacak adam da bir diviziýa adam. Nirden gelip giripdirler olar Almata. Nirden hüjüm edýär. Näme şadam nirden tapyldy? 20.000 adam. Häzir şu güne şöyle 20 adamym gorkadyp bilen akıl. Ýöne şol terrorist ýa näme dip ölen döwlet tarapyndan ne karşılık gorkadı dip atılıp öldürülen ene grajdanylatyň sany sajagy ýok. Ine şu taýda da ine odaka ban ine goşuny ýerdelýär, goşuny saldy. Ol goşunyň esasy düzümi ne? Orsiýadyň goşuny, Belarusyň goşuny, Kırgızstanyň 100 eskermi, ýa-ni Ermenistanyň 200. Ara şuňaly. Ýöne şol taýda ine biz gerek bolsa edip berýär, şunu etdik. Siz bize boyun olmalı, tabin olmalı.
bizim diýenimiz etmeliyle ýa siýasat ýöretjek bolýardan orsiýet ýöne Kazak hökümeti ona tabiyle bolur, ya bolurdy. Eger Kazak halky şu zatlara yol verse, ýöne Kazak halky bu zatlara yol berjekken. Ine Kazaklarda da milli duýgusy o ýönne. Ine bular hem jebisleşip bir ýumruň başyna geçdiler. Ine Kazak halkyny hiç kim anlap bilmeýär. Ya ýalňyş ýolda salyp bilmeýär. Kazaklar hem belli. Yani ştada benim üstünü yetim. Ortaya diyen ştada bir zete konku torayın şol yankı. Tınız da Ermenistan şular real aytti. Yine biz bardık kömek etmeye bardık Kazakistan'ı ama Ermenistan'a siz gelmediniz diye de uruş abanı. Galat kurrum yalan pikir. Ne için? Onu ben aytıp bereyim size. Azerbaycan Ermenistan'ın üstüne çözüne. Azerbaycan Ermenistan bilen uruşana. Azerbaycan özünün hakiki territoriýasyny azad etmek üçin Dağlı Qarabağ azad etmek uruşuna alyp bardy. Şolara garşy görkezden kim bolýarsa şo territoriýada Ermeni bolsun, başga millet bolsun, Ors bolsun. Şo taýda uruş turdy ganyk. Olar enterem hemmesini boşadana ýeriniň, ýurdunyň almalysy bardy. Yani onun için Ermeli berdi doğrudur siyaset alıp baranakla ya adamların ağına ters pikir veriyorlar. Ermenistan'dan urşanak, Ermenistan'dan urşayan malda Baku'dan Yerevan'ın üstüne neyse bomba yağdırırlar diye bir gününe tekillenip oldu. Yani olur değil mi? Öz serhedine geldiler, onun hemmecini açıp bilmeke ortak arasına koşunsal ona da yol vermedi. Eğer hem Qarabağ ama azat telle, şu teritorial bir türlü yok. Şuna söyle. Onun için o Ermeni'nin o diyen onun hakikati kabul eden daha sonra yanlış bir kan. Aydı vermeyin o sen. O da ben yığınağına sametinde görünmedi. Azerbaycan'ım gelmedi. Özbekistan'ım gelmedi. Beylekilerim gelmedi. Moldova hiç gelmedi. Olar gol çekilene 92. ýylda belki olaram gol çekenler o datları biljekler näçe döwletiň bardygyny içinde. Siz bilýäňizmi şo barady? Bar olar bir zat içinde yarım ýalty gözegçi hökmüne gelip oturarlar ama şonuň gatnaşyjy hökmüne gelip oturarlar ama yani görýän gıdan hataryna diýede döwletlerimizin var bizde. SSR yıkılanın son döwletleri de esengen. Son ağzalar var. O taýdan son başta niyaz çıkan ýaletdi. Soňra biz o taýda gözegçi bolup barýasyp Gurban ulyny getirip bulawyndan şo taýda oturtdylar. Gara ol guramalar diňe şol Orsiýadyň gözegçiligini ýanky diýene şol gojaýynçylygyny subutnama hökmüni saklamak üçin gerek wagty goşun salmak üçin ullanýar. O millet faktoru yine bir de bakana. Anna Ukrayna'da olursular yani. Aydiye yine de Orsylynyň ya Ors milletiniň üstünden yine zulüm ediyor Ukraynalılar. Kim zulüm edipdir? Yok, hiç onun alat yok. Edilipdir. 14. ýyly bakana diýerler de şu taýda uruş turdy, şondan soň Donbassy geçen 8 ýylda şunça grajdan milleti öldü diye. Elbette uruştur, bomba yokardan ýagyp dursa iki tarapa da beýleki tarapyň ölüsini sananaklarda diňe bärki zanýar oğlum adaletli däller bolçar. Näme üçin sen şo tak goşun salyň öz territoriýasy Ukraina. Öz dawasy, öz milleti bir delüt goşuk bolsun ýöne şol Ukraina grajdanlar şo hemmesi. O hökümet bilen döwlet bilen parlament bilen otursunlar, çözüşdürler özler. Sen barıp otak araçy bolup sokulyp ýene de ýaragly adamlar içine salyp şondan soň bölünşik başlandy. Entek bolsa Igor Strelkov diýeni ölenek ana şol başlanmaşlar. Donbass'a uruşum. Näçe muň adam öldü iki tarapdan. Kime gerekdi ol uruş? Inne bu kun aýdýa, ne diýe nasistleri gyrjyk ýogaçy. Kim ol nasist? Görkes Banderan diýerler getirse de onuma aýtdylar. Menem on taryhyny okudy. Başda Sovet zamanyny bize berilen tarihte hakykatdan şo Stepan Bandera ýanky faşistlaryň ýemedi. Ol ýapary özüm şular ýaly nasist ay ene
kelle keferin bir dip görkezýärlerdi. Yok. Yani o milletçi dip hiç maydana gol. Milletçi olmak bilen yani tira paraz olmak ya da nasist olmak birbirinden başla da attı. Nasist ben nasistin tapawut kent ol şarı. Nasionalist öz halkın öz milletin söylemek şoňa buýsanmak öz natsiýam yani milletim. Milletçilik bolup biler her birimiz. Yani şu öz milletin söýüp beýrek milletleri ýigrenmek bolanak. Ene mesele şu taýt. Bilem allar da ýankyny Banderany Stepan Banderany ine Nemslan nemesi ýarany şola bilen ine Sovet Soýuzynyň garşysyna göreşen ýa. Yok, o nemesler 3-4 ýyllap ol konslagerде saklapdyrlar. Eger dost bolýan bolsa näçin onu taýda sakladylar. Onun tarihi vardı. Biz tarihi okuman onu hemme zat aýdylşýarly, günahkar etjek bolýarsa, bizim durmuşymyzda bolup geçti, hana basmaçy diýdiler, baýkulak diýdiler. Şol döwürler, ýok, kozukdan ýok, kozuk bilimli gatla bolan bilimli diýende näme? Ýa-ni dini ilmi bolanlar. Hemmejigini ana goýulara gapgyrdylar, maşgalasy bilen. Bir bölegi hana gaçyp gitdi, Eýran nedi? Mezur haly çykyp gitdiler bosgunçylygy. Owganistan nedi? Onun ana galanlary bilen mene şo niýasyň aýdysy ýa şo garamaýak diýip atlanýar ýatda ilmsiz bilimsiz galan halky. Ene şo halk bilen mene SSR guruldy. Olar zanam ýany bir kinesil ýemedip uruşdan soň aýaga alyp başlananyň soňradan SSR ýykyldy. Bizde maý bolmady şaşa öz milli kadrlarymyz ösdürme. 30-njy ýyllarda ta uruş başlanýança kän gyrdylar halkym. Bilýärse tarih. Soň uruşda öldü. Atkan adam. Soň ýer titremede gitdi aşgabatda esasan şol inteligensiýa wekiller şo taýda bolan. Soň bular meni topraga gar. Bizimki durşuny tragediýa halkymyzyň durmuşy. Ene şonu aýdaýyn. Başlaň sözüňiz böldüm. Ýöýdi ýani ýok. Şo Bandera hakynda, şo Stepan Bandera hakynda aýtsam, o halkyň öňünde orslar inni ähli öz milletiniň öňünde de şo rus gurlyan kim bar bolsa, rus dilini kim düşünýän bolsa, şolary garşy şeýle bir propaganda ýöretdiler de. Stepan Bandera şeýle faşist ene şo nemeslere hyzmat edýän bol edip görkezdiler de, halkyň düşmany ýaly edip görkezdiler. Aslynda ol adam edil Mahatma Gandhi ýaly şonu gödüňize getirin. Näýli men watandaşlara ýüzlenýän şu Mahatma Gandhi ýaly gödüňize getirin halk üçin özüniň şo azatlygy üçin, halkynyň azatlygy üçin milletiniň öňüne çykyp bir baş bolup şolar ýaly gaty gerekli işler alyp baran adam da ýöne Mahatma Gandhi'nin näýli götürgülýärler hindi halky. Ýöne Banderany näme etdiler? Ýere sokdular. Orslaryň kenbesi, KGB'si ýok etdi Banderany. Öz ýaşap oturan kwartirasynda Germaniýada. Onam öldürilişine çenne aýdyp berýärler. Kimi tutup hakyna tutulanyň çenne nädip ony werbawat edilişine çenne ödem Ukrain milletiniň öz bir oglanyny näme diýerler? Werbawat edýärler şol Stepan Banderany öldürmek üçin. Ýürite oň ýzyna düşüp, ýydarlap şeýdip soňundan soňundan oň özüni ony ýok etmeliler. Öldüren adamynam ýok etmeliler. Ýydarlarmalylar. Tebe gürlejekde. Ýani kıbıl gaçyp sypyp soňundan özüniň ýydarlanýanyny bilip şeýdip gaçyp sypýar. Näme başga döwlete geçýär. Onun historiýasyny soň watandaşlarymyz özi ýydarlap näme edip bilerler. Stepan Banderanyň historiýasyny bilesler gelýän bolsa. Ýene bir ýerde ýene de meniň şu berjek soragym var, şu Ukraina barada biram şu giýrilen Russiýanyň oligarklaryna giýrilen sanksiýalar barada aýdasym gelýärdi. Şu wagt ine şeýle diýilýär. Şu sanksiýa giýrilen oligarklaryň pullaryny Ukraina kompensasiýa hökmüne berip bolanok diýerler. Bugun üçin ýürüýte sud çäreler geçirilmeli, sudiýalaryň çıkaran neticeleri hökmüne, şolaryň netijesinin aslında berip bolur diýerler-de. Ýöne sanksiýa giýdilen, doňdurulan pullary Ukraina awratmak häzirlikçe bolanok. Bunyň
yine de bir tarafı var. Eğer oligarkların özü gizli yollar bilen şu sansa girdin pullarını, yandaşınak pullarını gizli yollar bilen alıp çıkarıp kaçıracak olsalar ana onu tutup onu geçirip bolya diye baycalar. Şu pulları eğer kaçırmakçı olsa öde yani eyesi. Ana onu kompensasyon yokmununa geçirmek bolur diyorlar. Yönü Ukrayna'da şu an çeken kıyınçılıkları yitiren yetkilerinin hesabı çıkarılı da 500-600 milyar dolar diye. Milyar 500-600 vardı diye de integam bu san yukarı kalma o mümkün de vuruşun tem oturanok birim şu Ukrayna'nın yankı buğdayları var özlerinin hasıllarını dasarı orada eksport edebilen oklar hem yollar yapıp portlar yapıp inni size sorulmada inni eğer yollar yapıp olsa nehile devam olsa Pribaltika yankı Baltika denizinin üstü bilen geçirip olur mu? Nehil yollar var sizin fikrinizce? Tabi katı kıyınçılık çek ya hazır Ukrayna ol geliyen toplu olar var ya nime üçüncü olurum ehli transport üçünden beylik teknik üçünden hiç ile geliyen yol yok hazırlıkça dondurulan hem yeri yapık şonu neyle gidip nimetse var eksport etse var Olur hem olsan yönelkinci hem soru cevap vermekam ilkinci bölüm sorumuz cevapsız kaldı da yankı o da boşuna sarıp bilir mesela Kurban Ulya oğlu Hayşesi Türkmenistan. Onun hayş etme hakkı yok. O da kabettin bir yankı bir taraf devlet hükmünü eğer bardı gel şunu hop abanayın da şunun hakimiyetini onu bilir. Dine Birleşen Milletler Kuruması'nın mesela yolbaşı kurumasını arz edip bilyeler ya yutup bilyeler de. Son koşunu var Birleşen Milletler Kuruması'nın. Bana Galubu'yu kask diye kellesine kişilemiş ol. Engin sende kartan renkini. Böyle para hatçılığın renki deyip düşünüyorlar. Onun sonra yankı bilen gök kaskarları kan uğraştı. Ortağı yırtta Yugoslavya'da da vardı. Böyle kuruşlarda da. Demek gerek olsa eğer onlar doğru deyip hasap etseler uğradıp bilirler çol boşunu. Ama orsiyet ya o da kaba onun için boşun salma asla hakkı ya hukuku yok. Bunun hayş etme hakkı yok. Sebep neutral status ve elleri bağlanır durdu. Yani sonrası yine de bir cinayetin köpeldi yani. Bunlar onsuz da hükümetler biz ayttık bunun cinayetkar topar doğru bunun. Yani getirdiler ya halmada o ajdarlı meselede albilmen, özler albilmen ortayetten çağırdı. Ay onu resmi adayda getiren, onu giyip bir samolyot bilen, yük samolyot bilen getirip benim iyiden alıp gidiyorlar da ol bir görünmen duran da hatta yoksam ol yankı uruşun 75 yıllığına da şaygu baydağırtan var, şu taydan hem Orsiye'nin samolyotlarına remont edip oturan adamlar yüklep iyiden aşağı attan Moskova'ya getirdiler şaygu. Baranın otak neyme yük hak etti, təde yarağım, körüne yarağım, olun belli derler. Baydak bakanası bilen samalyodu yükleyelim. Bir samalyo kim onu sana yaptırar? Yani şeyle onun için o meselede boşun salma hakkı yok. Yani Ukraynalı mesele gelse. Hakikaten şu mahal Ukrayna Karadeniz üstünde de uğru yerde de blokada diye illa şun şey diye baysa taş çoğuru Orsiye'nin koşun tarafından kurşolu varman şunu Putin'in planı oyunca ben şeyler düşünüyorum şu uruşu uzağa çektirip Ukrayna halkını ya devletini milletini sornukturup özleri elini kaldırıp planı şöyle ettirecek oluyor. Ya da kırılıp götürür yani. Ya da hükümetine ya prezidentine karşı halk ayağı kalır diyen fikir bilen edilen oyun. Yani onu edecek Ukraynalılar yok. Şumalyonun uğru yerden gelen yük var. Elbette bir Polşa'nın bilen geliyor. Rumanya'nın bilen geliyor. Biraz yankısı ayttınız da Pribaltika devletlerinin üstü bilen. Onun balık bilir yani. Berde bir topar düşünüşmeli nüanslar vardı. Doğru. Yani Pribaltika devletlerin NATO yararlarının ağzaları hana
Finlandiya bilen Şwetsiýa da şuňa keypine däl mezur bolurlar arda ýazma NATO ýaraly. Sebäp bolur ýa. Oňa da halmrada Erdogan garşy çykyp otyr. Buňa näme diýjeksiniz? Kim oýny bolup biler? Ýemede Erdoğan'ın başlanmalı atoyna diye her devlet öz baxtını gözlemeli. Erdoğan bu taýda hem Ukrainadan bir zatlar almakçy. Özüň onu tutýar, eger häzir şu Krim ýarymada azat bolsa Erdoğan ama da mesela pretendiyasını bildirip biljekler. O da Krim ýarymada Osman İmperiýasyna degişdiler. Tatar bizim Türk dilli milletimiz dine berdili bir gany bir milletim. O taýda da peýdasy var Erdoğan üçin. Ikinji tarapdan Orsiýetden hem ol degerdegmedine baýlyk çykaryp otyr, nebet diýdi, näme diýdi. Atnalar bar ya, ol garynja gatna gutarar. Ýene bir zatda var, Siriýada bular nebet paýlaşýar. Dekkatana Erdoğan ol bir tarapdan tuweleme öz halkyny eklep saklamak üçin her zat etmeli. Bir ýerlerden girjez almaly, krizis döwründe. Oňum hana ozal dollary bir dollar 7 mi 6 mı başta lira. Indi zaman 17 18 bolupdyr diýerler. Men bilemem. Men o ykdysadyýaty bilen gyzyklanmak Türkiýanyň. Yani şular real zatda oňum ýagda ýabyk bolup durda. Inni kil saýlaw boljak bolsa ol saýlanır, saýlanmazmy? Ola mene ullakan ama sonra gatsyny ýöne bir sonra Türk halkyny, Türkiýanyň milletini degişli. Yani ol öz oýunyny oýnaýar. Siýasat diýmek oýun oýnamak. Siýasat diýmek, siýasatçy diýmek öz döwletiň, öz milletiň bähwidini barmy? Ýöne bizde siýasatçy diýen maňlay garalyp, öz halkynyň, öz döwletiniň garşysyna işlep özüniň jinnet geljek şahsy peýdasy üçin bütün döwleti baýlygy bilen nökkeligine satyp tawşyryp otyr. Bir yer ýüzünde dönük bar bolsa Enes Berdimuhammed bilen Niýat bilen şoň töweregindäki ýanky bir yaranjanyň ýene tohumy. Şoň tohumy, şular ýa tohum asla yer ýüzünde hiç bir döwletde de halynyna ýa şulara bir hormat goýulanlar. Ýöne hem şeýle türkmenine şular depe çıktılardan şu taydan düşesleri bilen attı. Yani näçe oturar kabulan kursu ama çaykan başladı. Bütün nazarın orçarım. Bilema bar. Enezer Sviaska men de ýöne kayara mysal getiremek da dünkü Putin orden meren. Erti aydaly Serdarın Putin kakasy wezipeden aýrylsa çekilse onun şu bilen nähil gürleşer galan dünýä. Türkmen hasab etmeýär. Kim şuları el verer, kim şularla gatnaşyk eder. Var mı şoň ýerde? Ýok elbetde. Bular islemese sahnadan düşmeli, öyle şey. Yani biz olary gansız asla bolmaz, ýöne az gan bilen düşürmekçi bolýar. Sebäp bular öz meýletini, öz erkini şol iyi oturan haram emesinden ahyryndan başyna aýrylaslary gelenler. Diýmek biz şunu mezbur etmeli. Mezbur etmek üçin kayerde delillanmaly, akyllanmaly gerek bolsa da ola halkyň garşysyna ýara bollansa bilen edişi ýalyp artykmajy bilen jogap bermäge taýýar bolmaly. Leliniň ýeme bir sözü var, onuň stadet getireyim. Hem İslamik revolýusiýa diýerde eger özüni gorap bilmese o bahasy Garaşaýada geçen ak diýilen ýaly türkmençe bolsa şoň terjimesi var. Her bir islamik revolýusiýa özüni goramagy boşludur diýer. Biziň niýemamyzda biz halk hukukyny goramagy boşlu bolupdyr. Olam biziň hukukumyz konstitusiýa boýunça berilen hukuk. Şonuň öz hukukymyzy almajak bolup otyr da halkyň. Benim lokal bir problemi bolupdy. Ştaýda halmradagy ýene bir iň soňky soram diýin. Şu düýün öňünde düýün hawa täze bir makala çykdy. Angliýanyň bir gazetinde Financial Times diýip. Indi şu taýda ýanky gowy nemeler ýazylgy durda, ýazylgy misallar gozgalyp geçiripdir şu Ukraina barada, bulan ekonomikasy barada. Indi ýene bir başga bir gyzykly zat bar. Üçlük bandasy diýip
bir täze makala çykdy. Üçlük bardy. Men oğlum şu Macron değil yani kan bir neme demokdum. Gepini sözünü anamım yoktu da. Onun bu Scholz var. Bulum bir durnuklu bir neme bir diyenli bir mert adam değil ekenne. Germaniyan kansları Scholz şonu Hava Germaniyan kansları. İlki uruş başlarını Ukrayna bilen yani Rusya ilki Ukrayna'nın üstüne çodanını şobadı. Ağdını doldurup tribunadan gürüledi. Yine biz bir yara bilen kömek etmeli Ukrayna'nın beyle bununla koyup bilmez. Eyle beyle deyip ana şunga alaqı bir giden spisek berip ol ağır artilleri yani ağır texnikalara çenni berer. Beyle ki yaralara çenni berer deyip bir topar spisek yazıp ol spisekte de son yer gelenine yankı pıs ollu, näme ollu ona belli değil. Sözlerinin yankı sözünün dönni. Aydan sözlerinin yankı berilmeli yaraqlarına yarsının yarsı berilli. Olam yengil yaraqlar. Yankı. Avtomat yeni ok yarağı şoň ýaldatlar. Inni gitdigiçe de yankı meniň pikirimçe bu halkyň öz halkynyň gözüniň öňüne de düşer diýip pikir edýän. Eýýäm düşüp başlady. Macron'a gelse Macron'am şolar ýaly. Diňe öz bähbidi üçin ylgya häzir ikilençige degem saýlawlarda da ýene gazanny. Bulam käbir sekretni gizli gulluklaryň aýtmagyna görä şol ýa-ni 3 döwletim Fakat 2 döwlet diýip aýdaýyn. Germaniýa bilen Fransy. Putin'in adamları. Bunu men aýdamok watandaşlar bunu gizli gulluklar aýdýar. Üstüne işläp ýörün gizli gulluklar var ýürüýte. Özleriniň agentleri ene şolaryň aýtmagyna görä Russiýanyň eli bar diýär. Macron'un ikinji gedek saýlanmasyna. Bu zatlar käbir adamlar üçin geň bolmagy mümkin. Yönü faktlygyna galýar. Inni Macron'un ayagalyny Putin bilen görüşmesi ya jaňlaşmasy, o jaňlaşandan soň näme üçindir ortalygy tutanmaly da, ortara neytrallygy tutanmaly, bitaraplygy. Inni Putin'in ýüzüni Putin'in ýüzüni garaltmak oňalak gerek däl. Putin'in ýüzüni garaltmaly diýen ýaly oňalak gurullar aýtmaň diýen ýaly şeýler çykyş edýär. Bir neytralny çykyş edýär da. Inni ýa-ni üçlük bandasy diýenne bulan üçüsem häzir ýa-ni ýaly bir ütgeşik bir pozisiýany ýelýärler da. Ortalyk pozisiýany ýelýärler. Ýa-ni Italiýanyňky premier ministri Macron, biram Scholz. Inni siziň sesiňiz ýapyk. Dördüncüsü var, Wengeriýan prezident Viktor Orban. Orban'ım var, olam var. Bu yüzünü yere urmaň diye, Putin'in diye, Russiýanyň diye. Onu maskara etmeň, nemetmeň diye şeýle. Inni şular näil sizin pikiriňizçe? Şu gizli gulluklaryň alyp barýan yankı işleri sizin pikiriňizçe dogry bolup bilermi? Şu üçlükler yankı dörtlük bandasy, üçlük bandasy Russiýanyň tarapyny tutýar. Açasan tarapyny tutup bilen okda bir tüýsli başta bir hilidi, soňam başga hili boldular. Olsaryn ýaňy aýtyp geçdim de Erdoğanly meselede siýasat ýa siýasatçy ol öz döwletiniň, milletiniň, hökümetiniň bähbidiniň uğralyp iş bolmamaly. Şu situasiýa bagly bolupdyr da şu situasiýa beýle bolsa muny gollaýarlar, situasiýa başga bolsa onu gollaýarlar. Ýöne esasy maksat öz döwletiň bähbidi bolmaly. Scholz'tan başlaýaly, Scholz Germaniýanyň Reichskanzler. Germaniýanyň ýa-ni ykdysadyýatynyň köp bölegi Orsiýetden elýän gaz bilen baglanşypdy. Ýa-da beýle kiçik malla bilen. Indi şu gün Germaniýa Orsiýet gazyny dolu ýüzlenirse bolup oturdy.
On hem yemesi karhanaları duracak. Onun için ne bilen eklemeli. Bu sorğum var. Reis Hansır mesela devletine, milletine seyretmeli. Sonunda da uruş başlanı var dünyada iktisadiyet katı aşağı çıktı. Bütün dünya boyunca. Ol bir. İkinciden bulan Anırdan gelen ikinci Jahan Uruşundan soň Germaniyada, Orsiýada bolan şol real tabiinlik bir garaýyş bar. Tabiin bolmak. Ya şol öňkü urusda ýeňilen häzirem özlerine bağışlap bilen aklarda Stockholmski sindrom diýip bir zat bar. Ol näme şu özüne zulm edeni gollamak bolup durda. Stockholmda ýanky bank oğurlaýaly bolup bankın içine işgärli var ýanky böyle yetiranın içinde zamunanın. Şolar şu oğurlara kömek edip başlayalar da şolar azat etmek için. Bankının bahridini goramak için. Ne mutlankam sonu var ya. Şu orsiyetten korkusu var. Ol bir ikinciden katnaşıkları var. Iktisadiyeti ören mekirlik bilen orsiyedin yankı Germaniya oturdular. Yoksa daşının başka devletlerden Germaniya gaz alıp belirdi. Mesela Türkmenistan'ın gazını Nabucco proyektinin üstü bilen Kaspий dengizinden Azerbaycan, Türkiye'den Germaniya. Näçe devlet gazan jetjek ya milletlerinin durmuşy oglanjak. Şonu orsiyet kes kellem garşy boldy İran bilen. Bolly oturdy şu bunu şeýle gurlan akşul. Ýa-da näme orsiyet öz gazyny satjak. Türkmeninkini bir köpükden alyp otagyn bir manatdan satjak. Şonu ne diýot? Ne diýotyr? Eser ýykylar bar bizim görýänimiz şol, bilýänimiz şol öňküler bilemzat ya biz oňa üns beremzat. Öňkü döwrüm diňe mugut çykarlar. Türkmenistanyň özüçinde şäherlerde iki ýerde gaz bolaýmasa köp ýerine 90% gazyz otyrdy. Eser ýykylýar. Onu mu aýtmak gerek? Bar çykyrylýan gaz nebit benzin beýleki magdalar diňe Moskwa tarapy gidýär. Nira harçlanýar Allah bilsin. İdana Türkmenistan'a gelen zat yok. Gelaydı şu 100'den bir ya 2 oturmu gelendir gelmez olam yok. Çünkü o saparagaydı ya bizi hatta çüy çıkaryan da odam yoktu. Ben olmaz da vurmasalar. Nereden bu? Kime gerek Türkmenistan? Yarası baylıklarını aldılar. Onu oturdu. Şu böylenen vesselam kalın milletim sesini çıkarmasın deyip pakta danatanın gün yaşayınca çağacıklar. Ellerin aşırı yağlı kızardı. Pakta meydanına çıkmadı. Olsan olur haçın bilimi alsın. Ya seneler dünyasını təzelediler. Ne iyi bilirler, ne içip bilirler. İyi melismeli zatları. Aygara tragediya dursunun. Böyle bu temanı yutkoda diyecek böyle dadım. Son için şuurlukçu Germaniya, Orsiýadyň yankı importuna bağlı oldu. Orsiýetden gelmeli haritlara. Çiğmal haritlarına esas. Şoň ýaly hem Vengerler, Balgarlar bolar dolu şol Orsiýadyň gazy bilen işläp oturdy. Ondan Wenger prezidenti ozallan şol öz kardeşlerini ynymsızlyk göz bilen garap oturarlar. On bir özünün bir milli diýesini, milletçilik duýgusy bar. Şoň men pikir edýän köp zatlar menem ýerler oturýar, makallar okuýar, bu ol adamyň edip oturan hereketinden seretip çen tutup netije çykaryp boljak da. Şol Ukrainaň Zakarpatya diýen böleginde Uzhgorod diýen şäherde şu tapyr ýa-da Zakarpatya. Şu taýda köpçülik bilen kowçumlaryň ýa-ni Wenger milletli ýa-ni Ukraina grazdanlary ýaşaýar. Ukraina yıkılsa, bilen şonu özüne alacak. Bilen planları Zhirinovskiy Kemal dilinden sıktırıbaydı. Zakarpatya Vengerlere gitmeli, o Besarabiya Rumylara koşulmalı. Yani Lvov velayeti valin öyle ki böyle ki bir Polşa geçmeli. Bize mene şu yerleri almalı da ne yapar bilen. Paylaşmakçı da garip. Ukrayna devlet hükmünü yok etmeli. Son bak. Yine ola mene şöyle milletçilik, millilik değil, milletçilik duygusu. Yine millet paralı ediliyordu. Sonra Fransa'ya gelse, Fransa'da Putin ya Kreml katı Macron'u ettiler.
yayrattılar bütün mass media dünya yüzüne. Ay ine Marie Le Pen, ay ine Aşa Sarsi olduğunu Fransa'da Fransızlar yaşamalı ya. Belki ikinci, üçüncü dereceli milletleri kovmalı, çıkarmalı ya da şular yani pek derecede tutmalıyla ya şular gerekliyle yani siyaset sonu dimete de yaptılar da şular yani adam olardı. Ondan sonra kimale eğer sonu yeni Aşa Sarsi'ni sayılamayacak orada demek var. Şular yani ortada ne ederin bilmeden adam sanılmalı oluyordu. Yine sonra Macron'un yel haytı tarafı öğütse şu tarafı yıkılıp duran yol başı ditmen hata etti. Ol bir sözünü duran adamım değil. Ondan sonra ben onu hakiki Fransız diyorum hata edemek. Hakiki Fransızlar millet para diye tire para der. Macron'un diyen sözleri var, Müslümanlar vardı. Ben onu inta sol adam ömrü tünse hemen onu bağışlamak yapıyor. On diyen sözü hiç bir insan normasına ya kategoriye giren dattır. Hiç bir adam mesela eline yani dini kitabı olan milletlere beylik müzavat etme hakkı yok. İslam Müslüman olsun, İslam Hristiyan olsun, yani Yevrey olsun ya Buddhist olsun. Yani şu Erdoğan deydi ekrana görmeliydin deydi sen kellen işten oktuydu. Yok ben Erdoğan'ı baytımda ben o kırmaydı yani. O adama ben hiç hormasıyla yok. Fransa'nın 10 yıllık prezidenti olaydı. Yani halk şumahar iki tane erbetten şu erbetin kovrağını saylamaya mecbur var. Başka adam yoktu. Şunun ortaya oynadı şu oyunu. Ben sağsı olacak diyelim. Onu koysa o sağsızda da yoksa sağsı hiç olmanı ve sağ siyasetini yaratacak da radikal siyasetini. Bu olsa ivaşım inaşım, playasım, bize nadı payım. Bana duayno standart 200 siyaset yaratıp gören adam. Sizin soruluğunuza kıyıskası şuları yalim. Cemleyici çoğağım sol, şu görüp duran dağıtlan, şu adamın edip oturan işi. Elbette kıyınışlı da Ukrayna halkı şunun kunu solarda yarar yetene ursma. Amunisyon yok, silem yok, eginması yok, harbi yürüdü. Novot'ta duran adamın sağını sağacağı yok, eline yarar alma. Milyonlar Ukrayna, Şumal, Urus'a gidecek. Onlara birinciden çağıran akla rezervistleri. İkinciden bağır koşuna da yarar okum yetenek eder. Aktoran olmaz emeller bir Sovyet zamanından kalan yararları. Amerikalıların gelip geçsinler adreselli. Ortadan bu zatlar bilip oturuyor. Onun için kabir yerde ortadan öne sürüşmek, innem iyi de tesmeli. İki zatların bağlanışıp öne sürüşmeye Ukrayna tarafının yarar sahanı meşhur adam sahanıken yara olan tank olsun, puşka olsun, tapağıdır, içinde oku olmasa metalla odur. Hemen hayır var. İtin butkası yal, atmasa ne mi var o tay? Halmrada Lend-Lease'den ne mi haber var? Lend-Lease gidip dur, gelip dur. Lend-Lease Amerika son 2. Jahon Uruşu'nun 44. yıllaki asıl Lend-Lease'den sonra şumar 2. yedek Lend-Lease açıldı. Lend-Lease demek ne mi? Vatandaşlar, o hükmani adaydı şu alan suğmanı bolşu yağlı iyidine kaytarmak demek de yağdayına göre tölemek demek. Son 2. Jahon Uruşu'nun Sovyet Soyuzu'na Amerikan uğradan Lend-Lease'i, yarağı, imiti, eginmez beyle gibi. Ay son onun miram tölenmedi de 70 yılında var. Mutlu ile elberli. Ukrayna da son yıldır. Sebep Ukrayna halkı yödüm korkudu. O zaman ağzalı dediler. Men biliyorum. Şu urs başlanyanca ay ene sen gün ortadan, gün oradan, sen gün matardan ya ene Suriyeli, siz ene Ukrayna urlayan, siz ene Rus urlayan diye ne vardı da. Onun içine provokatörler yeterlik de Türkmenlerin içine var. Sen nire lo, ne ayıl urlayan, ne mi deyip atak oturarlı var. Olurdu da şu var. Yani şu urs turdu. Şulan helmet sodatlar yattım çıkarttığını biz bir millet deydiler. Bize Türkmenlere yetmeyen daha çok. Demek bize urus verek de şu milletin adını biriktirmek için. Ben bilemem. Yani Ukrayna birikti. Şuların birbirine doğduk çoğurup verdi. Ay sen dilin bir hili. On dili eğil hili. Ne Türkmenler ki? Ya men Ukrayna'nın men yönü yerden ne demek? Men katığı bilen Ukrayna'nın her yıl gidip gelip duran yurdum. Karnaşlamadın yaşayan yurdu.
Şu bardı da oliçan yönü sularda o yönü şu zatlan hemimizin ortadan ayıp biz bir millet Ukrayna serhetleri ellerilmesidir ve mizemizdir deyip çıktı yani. Canını vermelim olsa tayyar. Erkeği ayalı, yaşı karısı. Hemmesi. Bırakızın. Yine millet şey deyip cevisleşiyen eken. Yani şulan Ukrayna men yönü kıyray demek de Ukrayna'nın yenisi Türkmenistan'a da barıp yansalar. Gördüğün durumdan bağlanışlayan zatken şu tadı bağlaştırmağı da zatken. Ma bu tadı ulukat ulu dünya meşhuruna siyaset gidip dur. Ay bizim Lellimlemedin aydiyan da adı der bu tadı. Halmada bizim Türkmenlerimiz katı zor Türkmenlerimiz var. Dızaşıp duranlar var, dızaşıp duranlar. Bunları bu nimette aytettağın saklavan olmaz? Yok. Hani oğlum gördün ya aeroportta. Hani çıtaşarık erkek varsa ustada görleşerli. Ana tamam. Ne hakiki yigitler, hakiki kıyılar sotaydı. Var, öyle mi? Var. Öyle mi alır? Bolyan halmada. Dur bolya değil, karas bir minut men ne size soru. Hani. Ama ben denalı durmuşuyla bağlanışıklı olacak da. O zaman bir kıyerde çıkış ettim denalı bilen ekelikte men bilen bir kıyerde ağdan geçtim. Bir başına gördü bir doğması kurban oluyor. Denaları yapıştı erkeklerden elçik. Onun egin eşiği bunların bir en namı bedeni teni maskası mı neyemesi mi bu köynek balığına yetti bu milletin. Son İdyanın görüp dursun enne maşin sürmek hukukuna elinden alırlar. Enne ernin yanına turmalar yengse de oturmalıydılar. Saat 8'den son asla şu maşinin binmek bolunaklıydı. Binahil bolu. Men şu zatları zenan hükmünne ene hükmünne Türkmenistanlı. Ömde varıcı adam hükmünne men size doğru veresim geliyor. Şu zatları şu nahil arıyanı ve nahil düşünüyanı. Ya şu kaptarlak Uganistan'ın sol Taliban'ın bir global sol oradan görürler vetiyem ya sonra gör közme veriyem. Neyemesi var? Men hiç düşünüp bilemem. Men nemşin aydiyan bu zatlar. Men ömrümü internasyonalist adam olup yaşak geçen. Men olduğunu Kullukdaki internasyonalistler, men durmuşdaki internasyonalist. Men hiç açan adamları dinine de bölün adam değil, milletine de, erenkine de, zıntına da bölünmek. Men için her bir adam kımmatlı. Yani şuma bolup duranda ara hastalıkta, ara duyuşta görecek zatlarım değil. Hakikaten devlette değil hanıda yaşıyor. Bir öz fikrini aydın denan hükmünde men dingemendel vatandaşlarımın bilesi gelen kendi men yal düşünmen oturan benne azal şu bolup duran zatlar. Asıl akla sığacak zat değil. Nemçin ediliyor. Eneleri şeydi bular yine de başını yaşmağa toppa sokup çağaları doğanın eyyam kördekin koymak için ediliyor. Ne mi var şu zatların mesela? Sen bir öz fikrini aytaysan hem zenan hükmünü hem medisine işler hükmünü hem cemiyetçilik ve siyasi işler hükmünü insan hükmünü aydın öz fikrini. Bana da vacip halka da gerektir diye düşünüyorum. Men öz fikrim aysam bu zatlar düp öter absurt. Bir absurt zatların biri bunun en yukarı derecesi. Bunun düyübünü çözmeli. Düyüp meselesini çözmeli. Gelin gıyılan maşina minmezliği. Ne sebepten minmeller? Ya bir yere gidecek olsa biri hastahanada ağır yatır. Sen piyada gitmeli mi? Ya avtobusa karışmalı mı? Yarım saatla. Öz maşinin varka, öz uloğun varka, hocalığında. Ne için maşinin önüne minmeller, izine minmeller. Ne için 8'den son maşini asla ayarmaşıla minmeller. Sebep ne mi? Bardıra bir sebebi, şunun sebebini çözmeli. Bulur sebebini çözmen, yankı ayal gıydıların üstüne topuluyorlar. Yankı bulan giyim rejimine, yüzünün gözünün kraskatına, saçını boyamalı, kesmeliler, eyle, beyle, yağlıktanmalı, uzun köynek giymeli, on aşağıdan balak giymeli. Bu zatlar aslında Türkmenin medeniyetine deptesi vuruna bar zatlar. Yönü aslında Türkmenistan'a alınıp barlayan siyasetin öz yanlış.
siyaset doğru düzgün bolan ýagdaýynda siyaset ýa-ni sistema bizim Türkmenistan'ın sisteması doğru düzgün işleyen ýagdaýynda bilim normal daşarutlaryň derejesinde bilim berilip duran ýagdaýynda bizim bu zatlary Türkmeniň maşgalasynyň aýal esasana aýal gyz maşgalalaryň beýle zaýy bolup gitmezdi. Bular ýalak derece düşmezdi. Bular bir degradasiýa gönümel bir görnüşi Türkmen aýal gyzlaryny, gelin gyzlaryny bilimsiz goýmagyň bir görnüşi. Men şeýle düşünýän. Has daşlaşdyrmak internetlerden, bilimden, siýasatdan, samo soboy ýasnada hemme datdan daşlaşdyrmak şu düşünjesi öňküden hem pete düşsün diýip edilýän datlaryň biri. Oň daşyndan hem ine Owganistan bilen gatnaşyklar bar. Olardan hem bular görelli alýan bolmaly. Ana Owganistan ine şolar ýaly ene öňkü 60-njy 70-njy ýyllarda seretseňiz Owganistan'y näýili gaty modern milleti bar eken, modern aýal gyzlaryna çenni hem institutlarda, universitetlerde okap bilim alıp hem doktorlary, muallimlary, pedagog hemme urdan aýal maşgalalar işleýän eken, gyzgelinler okuyan ekeni. Şolar şo wagtlar diýmendirler ene maşynyň ýygyna minmek bolanok ýa öňüne minmek bolanok ýa siz uýun köýnek ene geýmeli kelläňizi birinjek bilen ýapynmaly diýilmendir. Şo döwürlerde görýäňizmi? Aýallar keltejik köýnek adam geýipdirler. Emma moral tarapdan, ahlak tarapdan gaty asylly. Şolaryň köýnegi kelte bolsa-da bular ýalaky şu Türkmenistanyň düşen derejesine düşmendirler. Gyzgeli häzir biziň gyzgelindenmedi, gyzlanmady mektep ýaşyndan 13-14 ýaşyndan daýalýarlar. Ine ahlagyň düşen derejesi. Onu sen köýnegini uzun giydirip onu gowra bilmersiň. Men ştaýdan biziň Türkmenistanymyzyň ýanky ýokarsyna oturan başyna oturan adamlary ýüzlenýänler beýdipsiz ahlagy gowrap bilmersiňiz. Türkmeniň gelin gyzlaryň ahlagyny beýle ýagdaýda, moralyny beýle ýagdaýda gowrap bilmersiňiz. Uzun köýnek giydirip ýa kellesini ýalykdandyryp. Kellesini ýalykdangan bilen uzun köýnek giýeni bilenem etjek adam eder. Bozuljak adam bozulur. Emma düýbüni bejermeli, düýbüni çözmeli. Mesele nirede? Näme üçin adamlar ahlaksyz boldy? Siziň öz pagon götürüp beren işgärliňiz etmedimi? 13-14 ýaşly gyzlar daýalap. Şolar başlamadymy başyny? Bejerjek bolsaňyz şo ýerden başlap teretmeli, bejermeli. Gelin gyzlarda günah ýok. Gelin gyzlaryň ahlagyny erkekler gowramaly. Bozmalylar erkekler gowramaly. Ol maşynyň ýygyna minip ýa öňüne minip bol gep o taýda däl. Problem o taýdan çözülmeýär. Ya dowdony kraska çalan bilen çalmar bilenim. Problem o taýda däl. Kellesine ýalyk daňany bilen daňman bilen problem o taýda däl. Problem ene şu taýda. Her bir adamyň ýanky problemi ene şu ýerde. Özleri zaýalýarlar. Pagan götürýän adamlaryň özleri zaýalýarlar. Halky şu derejä düşüren. Ýanky ykdysady tarapdanam, beýleki moral tarapdanam, yeter yetmezlik, bilimsizlik, medisinaň ýygy galmaklygy bulan hemmesini şol alyp barýan siýasaty sistemaň özüniň nädogrudygy. Şu zatlar alyp barýar. Ähli zadyň bilan körügi ýanky alyp barylýan siýasatda Türkmenistanda alyp barylýan ýanky sistemada, gurulan sistema nädogry? Çüýren. Ine meselem bir agyr ýatan hassany bir antibiotik ýa başga bir dermanlar bilen bejermäň ýerine şonuň sebäbini, keselliň diagnozyny goýup bilmän islenip derman bilen bejerip şonu gutulurjak bolýan ýalylar. Ol oňla gutulmaz. Ol oňla beter bolar. Ol oňla beter bolar. Onun ilki düýbüni çözmeli, diagnozyny bilmeli. Şol adam hassa adamyň nämeden keselläpdir, şonu bilmeli. Ana ondan soň bejermeli. Ona biziň Türkmenistanymyzyň baryp gelip ýeten ine ýagdaýy şol. Adamlary milletini nä derejede aýagallygyna şeýle bir güýçlü temp bilen degradasiýa edýärler-de.
görülüp eşitilen zatlar hiçbir yurtda böyle degradasiya, şeyle tiyizlik bilen degradasiya edilýär bizim milletimiz. Näme netijesi näme bolar? Ne aýdaly ýalyklar daňdylar, uzun köýnek giydiler, makyaj eden oklar, saçlaryny boyan oklar. Aýdaly näme netije berer şu? Senin ekonomikaňy zaýalan, ekonomika zaýa. Bizim ykdysadyetimiz nol. Şol berilen ýanky edilen ýalykly etse-de köýnek, uzun köýnek giýenim bilen näme çözülýär şu ýerde? Ama öyle onu sonra mara berde o da özüne bas mesela KKK diýilen nakıl vardı. Eger şular ýaly dress code giýirdiýän bolsa onu öz maşgalasyny başlasyrlardy. Näme üçin olaň ayallary, gyýlary, artyklary, doğanlaryna hemmesi başlan bol göçü tursukly gezipdir. Türkmen maşgalasam ýanky aşly balyk giýmeli, ýansy köýnek giýmeli, kellesine birinji gatmaly. Näme etmeli? Men görýän bolu ertiňe ýa-da Taliban gadagan etdi dedi. Gyýlar nokamallar mektepde. Belki bize de soduzunu getirecektir bular erti. Yuvaş gelýär halmra da şoňa bar. O şoňa uğraşsa şonu kabul etse erti onu kabul ederdi. Hem şumal halk o edenin näme dip. Oňa o ýa-da bir şafer payız berýär aýsa bolsun şafer payız şunu bol öňüne 3 bükülüp beren ýanky bir aydın tutmaklar var. Bulan hemmesinin hemen doğal şiirlerin göğüse kaldırılan ya yenen barda inni bular näme diyecek ki? Erti bular ama ağzı yaşmaklı çıkış etmeliler, demek sesi çıkmalılar. Bular hep cemiyeti ikiye bölüyor. Şu kim olan iki zaten mesela Meryem olsalar, onları hem zat mümkün, şulara boyun eğmeyen halkım, şulara yal derecede yaşamam. O ne hil var 20 yıl asırda. Birdat yadıma düştü de. Birdat yadıma düştü şutaydı. Aydıp geçeyim. Şu öz maşgalasını başlamalıydınız. Şu öz maşgalası yankı beyleki halka, prastoy halka feredende öz maşgalası bu giyinmeli, makyaj amçalsa olya, ille yok igneşikli, ille yok şaytepli olmalı. Şu yerde yadıma düştüğünde Anna Ivanovna deyip bir imperatrica bolun, imperatrica derler, Rus imperiyasını şu döwürde bolun, Pyotr Perwiden soň. Anna Ivanovna şoň nemesi var. Bal etme häsiýeti var da, bala çağırýa, bal diýsem, ýa tant edilýän agşamara вечеринкалар. Ine şoňa çağıranna baronesalar ýa beýleki grafinyalar haýsam o da bir şunkudan gow geynen bolsa barya ýanyna bar gön ýüzüne şarpyladyp şarpygy bilen urup şoň hiç adam diýen ok diňe şoň eşigi üçin şoňkudan gow bolan üçin şoňkudan owadan bolan üçin şoň ýüzüne baryp köpçüligiň tant edip berýän ýa-da köpçüligiň öňüne baryp ýüzüne şarpyk çalyp kowk berýän eken. Ene biziňkiler Gurban Guliýevlaryň ýa Berdimuhammedowyň maşgalasam şol biziň aýal gyzlamyda owadan bolsun niýe. Başgalar gow giyinmeliler, başgalar ýalykly bürünjekli gezmeli. Ýüzü kraskasız. Olurda da giyinsenem geçerdi otursa näme giyinin bir hiç şey bulurdu. Fukus diye de tağım yok giyinmekligen bir hiç şey bulurdu. Sonra bolun bir medeniyet yok olurdu. Son 10% Türkmeninki, yine 10% Türk'ünki, yine 15% bilema kayısı Orta Asya'nki, ya Yemenki, ya Polonki, ya yine bir yerinki, Avrupa'nki. Dürüstü. Yani ne şu gijenlap olur da ne yapıp gen alacağını bilmem. Kile kızılım takıtırlar. O yine ayarlı olmaz ya kılelimi. Bunun 20 yıl odalaştım ben bu grubu. Özünü şahin edip atlandırıyor yani. Şu mahal kızıl yarma ben. Roman başlığı Türkmenistan. Şahin edip. Utanç demi ka? Halmada utanç demi ka ödüne çeyip atlattırmak. Yok, sonsuz yıllarlık boran ağırkanım. Bizim şahiniyamız değil. Sonra size berenin sebebi denen hükmünde sizin bir pıkkınız, karayışınız bolsa, vatandaşlar bu gidişine gidecek bolsa biz eyyam orta asıra yıkıllık eyyam.
Ay bollu bir daha şu prezidentlikten nadayel bol gelin şun padşahlığını delinde din elinde parlament ikelle şun parlament ses vereceğini biz hem bilip otur. Gen zat yok. Şon için 20. yıla şöyle yollar yapık değil yani. Onu şöyle yurdun daşına kin bir bölüğü kesellerden kıyınçılıktan kırılıp gitmeli yurdun içine. Kinden yarsa ölüp gitmeli. Kalına hem kulgırına. Onu oturdu, ondan sen näme diýende halky näme ol taýda ýa bilýän zat ýok, sebäp halkdan soraýan hökümet ýok, hökümet ýok. Özüne jenaýatkar topar bar. Onu oturdu. Ondan bular teröristleri nädip hakimmetten ýa tahtdan düşürende bolmaýar. Olar terörist hem hiç bir kanun ýa berjay etmeýän adam bolsun, gurumy bolsun, edara bolsun, hökümet bolsun, olar hem terrorçy bolýar. Halky terörist edýär. Şoňmy? Ol bir ýerden aýdylan sözler ýa biziň kabul eden kararymyz da şonu iýdarlap düýbüne ýetip bilemizsen aýdy. Hani kada kanun beyizciliği işleyen varsa onunla siz ne için yurdun daşında vatandaşlar aydı. Yekeci kanun işleyen varsa insana verilmeli hak hukuku. Oğlum erkin gidip gelmek hak hukuku. Niye? Dünyanın 4 güncünü. Hükümet tölana sizin yol kırayınızı, özünü töleyen. Ben şu taydın oturan yerimde Amerika uçsak diysem gidebilyen ya o ne çağrını Şuvet'e gelecek diye bilye dalıp bardağı verik uçuk gelip bilye. 14 saat, 18 saat näçe döwletiň üstünden ýol geçip adam erkin ýaşamaly. Näme üçin siz öz çağırlygynyň arasyny, ene taňyň arasyna baryp bilendi. Bu taýdaky adamlar ölüp gidip otur. Ne olara kömek edebilýän, ne olaň ýygyny aýadan albilýän, ne ýygynda galan çağırlary eýel edebilýän. Ne bizim hemmemizin düşen günümüz şu vatandaşlar. Mene şonu aytmadım başı näme diýip aýdaýyn ol çaryn. No, bir kanun yollar yapılan bir kanun yaptılar yolları. Yöne bizim Türkmen vatandaşlarımızdan eğer islenlik araçağa varıp yani granitsa varıp geçeyini de içine girip bilye hakkı var. Sebep olar bir kanun yaptılar mı? Bizimkiler hem girip bilye hakkı var. Ne için yaptınız? Men öz vatanım. Men öz doğulan yerim. Men elimde pasportum var. Şu yerde doğulan men. Başka yurdun adamı sel men girip bil girecek men. Öz yurduma girecek. Şey deyip bilye bizim vatandaşlarımız. Hakkı var. Hakiki. Konstitusiya olar için yöremeyen olsa ne için Türkmen prosto halk için yöremeli? Olan özünler için yöremeyen olsa. Berde de katılmakar oyun oynayan şu tayda şol yankı terörist topar özün hükümet deyip atlandıran seredin. Ay ene diye ayın 17'sine diye 27'sine diye 5'ine diye 3'üne diye samolyot uçacak diye. Bir samolyot uçuracakları. Onu da kim uçmalı özlerine gerek şu devletten yük akıtmalı. Ya özüne gerek adamlara akıtmalı ya getirmeli. İlk kaptana da onun mesanlık adıma $200,000 bilet satıyor. Bolluk oturdu. Hani gün ölüp regulyer atnap durmalı reisler. Oturup yürüyte sahnap gördük de yurdun taşına. Türkmenistanlılar ya rayetleri yurdun içine barmağı için Cumal günü 4 reis, 5 reisten katmadan da gün her gün hesinden bir 4 yıl vaat gerek. 4 yıl. Sonra nobata durandı. Her gün 4 reis. Bunlar bir ayda 4 reis katmadan aktar. Onun ağzını doldurup gürleyeler sonum yalın mı çıkıyor. Yani şu diktir deyip gürleyen o saç kesilen deydi bu. Ne için şuları giyin köyünük giydiren yüz gözlerini tertibi getiren. Ya olur böyle ya, olur hükümete yarıncanlık ediyor. Ama halkı bulunak. Neredin bunu? Göz görteli oyun oynayalım. Göz görteli. Niyaz oğulları, yiğitleri yapışırdı da hani ağzının kızıllıyışı var ya, sakkal koyuyor ya, ol bulunak, vahhabisti. Kaçını götürmen deyip oğlan. Ava, ana sol. İnnem seret, hani böyle yanında. Atı Gülküş yağdı, hem kıyınçlı yağdı. Gülküş tarafı bütün dünya üstümüzden gülle. Hiç nasıl atlara ediyor. Ne böyle değer hanım. Sağ etti buraya yazat olma hakkı yoktu.
prawa maşin sürme kadar sen yani o getirdiniz de o çarın şular yani ayttınız o nahili keselhana gitmeli olsa nama gitmeli olsa maşin gerekken şu devlette şu maşin sürmeye prawan olmasa sen işe dalanaklı isle erkek bol isle denan sen iş yerine de maşinle gitmeli iş yerinde de maşinle gitmeli gerek yerinde de şu maşin kullanmalı hemmeciginde de var gıylamada da aktıklamada da prawa var ne için yok ol bir yeme öýden ahar ýerde çemse deruldur. Aşudan tuzak boldyň şo prawa da derul maşina bol derulçylykdan gelýär. Ol haňa bir azgynçylykdan ýa bir artykmaçlyk diýip aýdyldygy da her öýün gapysyna şiwetlerde 3-den 4-den maşin bar. Ol bir normal da üýtgeşik zatda. Ýöne türkmeni şu hem şu zatlaryň hemmesini zar edip, indi soňa da gözüm dikmesin diýip maşin sürmegem gadagan. Adamlar şu zatlara var ya, tawin bolup gelseler, sesini çıkarman otursalar, erteki gün bürünjek giydirerler. Ol nime Awganistandan gidişýäli ýüzüňe çeni yaptyryp, uzun çadyr giydirerler kelläňe. Ana şonam etjekler görünüp dur. Yo, öz ayarlarından başlasın şunu, özden anladım. Şoň üçin halkymyz bir öz hakyny şeýdip hakyny goramasa, hukugyny goramasa, şunu etjekler görünüp dur. Bürünjek giydirirler inniki. Ina görürsüňiz halmrada. Şunu atları görüp, men aýdaýyn men şu soňky bir aýyň dowamyny bir 12-14 erten maňa jaňly ýazdylar ýa ses uratdyrlar. Denarlar halmrada edýärler şo. Biz bular ýaly ýurda barmakçy däl, biz Türkmenistanyň raýatlygynyň ýüzlerce haýsy döwletiň kim tapsak şo döwlete raýat boljak diýip denarlar maňa. Bular ýaly haramzadalyň ýurduny biz barmakçy däl, dolanmakçy däl, çağa da dogurmakçy däl, hatda boý ýeten ýa-ni okuny toran gyýlarym ýa. Ora şo gerekde. Adamlary şeýdip adamlar ýurdundan doýurýarlar. Şeň bezekge ýaşamagy. Näme bolsa şo bolsun, şo takmyn şo dowdaga dolanjak geldi ýani. Şolara gerek şo da. Şo gerek. Olara da gerek şo. Olara gerek şo. Ýöne halkym düşünmeli. Bir tarapdan men olara düşünýänim, bolsa kimin dowdaga dolanasy geldi. Ýöne şo dowdagy jenneti öwürmek üçin her bir adam çekmeli, zähmeti bardy, goşmaly, goşandy bar. Şo neden ak watandaşlar? Ine meselem gynançly tarapy şol. Biri edip bermelmekdi. Yok biri etmese de öğretecekken Hudaýa tawsyrýar. Ne Allah garagyny apar diýip. Allah sen garagyny gapdy eýýäm, sen şu zatlara garşy görüşmänim üçin. Gözüm onuň üçin beadalatlygy watandaş. Şoň üçin kösenip görürmiz. Gözüňiz açaýyn. Näme üçin berdi bize garagy Allah Taala ya eli ya dili ya gulugy. Biz näme bir heýwança da bolmada başlanmy. Şu zatlary men esitmek agyr degýärdi, oğlum daşary ýurtda, daşary döwletde. Nahil döwlet kabylar, nahil millet kadi. Güzel şulaň aýdýan zadyň hiç bir 1% dogry ka. Ýok şu taýda 1% ýalan ýok Türkmenistan marada aýdylýar. Ýöne ynanarlykly ýagdaýda 20-nji asyrda hatda Afrikada da ýok bu ýalda. Beýdip öz halkyny horlamak, beýdip bu halky gyrgynçylyga bermek. Haýsy milletde daş töweregimizden haýsy bir şun şeýdi aýdyn gorkun. Türkmen niye közäldiğime için. Haýsy millete bizden doğduk çöwürmeli. Sonra bizden pes ýaşaýar. Şu meseleler aýdyn watandaşlar. Onsoň olaň bize doğduk çöwüreni ýa üstümizden gülerini biz onsoň kabul etmeliler mi? Mezbur haly kabul edip otur. Mezbur. Ýöne çözgüt tapmaly bor. Tapmasak yer ýüzünden ýitip gidýär. Soň Türkmenlik millet hem galmy. Her birimiz ýaşan döwletimizde. Ondan şu taýda amanatymyz tawsyrat 20 zakalylarym olara meýan watanyýatdan çykyp gitdi. Şoň kun şol aktyklamy diýip görkezip ýanyma alyp oturdup beni Türkmeniň ýanky libaslaryny, Türkmeniň medeniýetini, dilini, aýdymlaryny sağlamak bilen şo öz ata watanlaryň şo taýdadan ýatlypmasa bu milletiň, bu döwletiň öz dili, öz medeniýeti bar.
Bir soňu girip goşulyp bar, hep Türkmenistanyň gatnaşyklary ýok. Ya gidip gelip bilen akly aňyrdan adam çağırıp bilen akly. Menden sorar, näme üçin biz otak gidip bilen diýdi. Men dedim soraw maňa da soraw şuň häkimeti basy bararlara beriň dedim. Näme diýmez? Bolýan halmada wagtymyz gaty uzaw edipdir. Şeýlemi? Ay bu 1,5 saat var ya. 1,5 saat. Başty ha. Ay tuwelemi gürläbil. Watandaşlar başlarsyn zora çekdi ben. O ýöňüşde atlan hemmesi agyrly meseleler bolýar. Şuatlaryň görüňü etmek gerekdir. Bir topar adam aýdýar da, näme diňe şu 2 ýyl bäri gürläp oturýarsyňyz, iş edýäňiz. Ine işiň ulusy şudur, düşünür şu işi. Düşünen adamlar eýem herekete geçip başlady. Düşünmedikler häzir hem oturar. Biz näçe köp adama düşünürip bilsek, şonça da gowudur. Adamlar düşünmek gerek. Düşünmän hereket etsen, ol bir netijesi ýokdur. Ertesi gün ýene bir diktatura bar. Şoň üçin näme bir adam öňäsegem, näme üçin şu adamy edýän düşünüp etmeli bolmasa bolmaz adam. Hiç kimi dinlemän şol sany bilen diýenmedi eşdiňde özüňde dogry bir netije çykar. Gerekmi şu aýdylýan zatlar etmek? Ya gerek gelme, onu özüňiz bilin. Gelecek watan hemme hemde degişdi. Bize artykma şu taýda 2 metrden köp toprak garaşana baraýmyz. Ýöne şu taýda şu toprakda çağalymyz, artyklymyz, çoğuluklarymyz we nesillerimiziň dowamaty bolmaly. Eger saklap alyp galyp bilsek. Şu problem. Bolýa ol sağ bolun çağıryňyz üçin ören minnettar. Denarlamyzyň içinde de siýasatçy var benim soňy şükür edýär. Watandaşlar size komment ýazyn, öz pikirlerinizi aýdyn. Jogap ýazmasam okulýandyr, netije çykarlýan onu hökmen bilip goýun, şonu aýtjak boldy. Sag oturuň hemmäňiziň öýüňde saglyk watandaşlar. Bolýa halmada ullakan edýän işleňiz üçin hem taň arkasyna aýdýan gaty uly işler edýäňiz. Bu zatlar aýtmak gerek. Bolýa watandaşlar sizem hoş sag bolun, ýene-de görüşeriz. Sag bolun.